4 merhelesi var. Biri enesinin gowresi. Hemmemiz enen gowresinde dik bir wagt. Enen gowresinde çağa näme pikretýär? Çağa pikretýär hemme daçy enen gowresi muqadiýa. Daşary sıkılar muqadiýa. Şu mahal gowredäki çağa, şu alem jahandan dağ, yer, göň, insanlardan habar barmı? Yok. Hemme daçy enen gowresi muqadiýipdi. Özü hoş şu takda. Dünya gelýär, görýär alem jahan özüňiz gözümiz görüşmedi ýa-ni. Yer, göň, asman, ýyldız, görşük bir tufurdatla bar. Deslaqy enen gowresi, ikincisi ýereti, ikincisi dünýä. Üçüncü bir merhele bar. O da ýereti barzah. Kıyamet bilen dünýäň arasy. Ol mundan da giýinrek yer. Ruh çykýar, ruh çykanda ajaipleri görjek. Sen her kim şu mahallesinde merhum bolup dur qarındaşymyzdan beýlikiden 7 gat asmanyň üstüne çykýar ruhlar. Soňram ýene barmaly ýerine barýar. Bir asmanlary geçirýär, ajaipleri görýär. Biz şu mahal görmänimiz bilen ruhumyz çykanda görýär. Şon barzah dünýeden geçsemizde ta kıyamataçyly bir dünýeden giýinrek. Senança şu dünýä giýinrekdi enemiziň gowresine nisbetli. Oham kıyamet dip bir gurrunma, ol barzaktan öte giýinrek yer. Ahirin merhele. Bütün insanlyň ahirin merhelesi. Enen gowresi dünýä, oham barzak, barzak diýany kıyamet bilen dünýäň arasy. Ondan beter giýinrek kıyamet günü. Inni şula ewmizde ba ruhumyz çykanda görýär. Ýöne ruh çykandan soňram görüňde, ah, oh, ey bizatly diýenimiziň peýdasy ýok. Näme dip? Wagt geçýär. Fursat tamam bolýar. Immen şu ajaipleri şu mahal görseň, we bu mahal nähili öreýinmen. Bu mahal Qur'an-ı Kerimden görüp bilýän. Bu mahal Resulullah'ın sözünden görüp bilýän. Hazreti Mevlana Hanefi mezhepde bir alim adam ol näme diýär? Saye-i yazdan bolat bende-i Huda, murde-i in alem o zinde-i Huda, damene u gir zud terbi guman, tarihi az afet-i ahir zaman. Bir Hudaýyň dostun tap, bir Ewliyaullah tap, bir Hudaýa aşyk adam tap, giýjewni Hudaýyň ışgyny götüren adam tap, fiinden ýawaş göwerme, ahir zamanyň afetinden dinarsyň diýipdi. Ta inko ýank şeytany meňdeş adamlaň tüssesi, tozany aňry berdi ba, şonu gözüň öwünden aýyrsyn, galbyň öwünden aýyrsyn, galbyň saf bolsyn, ajaipler görersiň şonda. Ondan bäri görüp bilmersiň. Pikre galyp günüň güýmenme diýipdir. Bahmrak ýawaş Hudaý Taalaň bir aşyk adamlaň birine ýawaş ta inki ol gözüňde we galbyň öwündäki tozallar sübürsin, tüsseler sübürsin, aýna ýanjaga atyp goýsyn gözüňe we galbyňa. Onu ajaip görersin. Hulasa bir gurrun öwreleýin. Şol ajaýyby hemme kiş görýär, kafir musulman, haçan ruh çykandan soňra. Hoşa bahal ol adamy ki ruhy çykmaqa Qur'an-ı Kerim'in ajaiplerini görüp, ananyp Hudaýyň ışky bilen jany çykyp gitse, gününin ol adam we wawayla ol adamy ki ruhy çykyp gitmeli, Hudaýyndan gafil bolup, we Hudaýyň kelamyndan gafil bolup, ebedi kösenje we ökünjiň içine girmeli, wawayla ol adamdyr. Ine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek gözü bilen görenlerdi.